Dostlar, Titanic film diýilende şoň içindäki falardan, seslerden aýryp gözeňize getirip bilýäňizmi? Mena gözeňime getirip bilenmek sebäbi şol ütgüş duýguny berýän şo sesler de. Häzir men sorasam, Titanic filmindäki aýdym diýsem, desini hemmäňiz Celine Dion diýersiňiz, şo denan gözeňize gelýändir. Ýöne dostlar, Celine Dion film gutoranyndan soň şol titrinäki pop hit aýdymy ýerine getirýär. Şondan öň filmiň doganyna hiç bir ýerinde Celine Dion'un sesi ýok. Kinodaky şo ütgüş owaz bardyr. Ana şol sesi düýbünnün başga bir denan ýerine getirýär. İrlandiýaly aýdymçy denen Cecil'in sesi. Men şu taýda gidjek bir wakany gurrun bereýin. Aslynda kino dogamyndaky ses üçin aýdymçy denen en ýa haýş edýärler. En ýa tanamaýan bolsaňyz belli bir hit sesi bardyr şoň, ine şu. Ana şu denen teklibi kabul etmeýe, akkad etýär. Ondan soň bir näçe sesleri gözläp başlaýarlar we gerek Cecil'e ýetýär. Haçan Cecil barlap görenlerine şeýle görkezme berýärler, gözeňe getir. Sen ömrüň manysy bolup duran söýgüi bu diýal suwda ýitip barýar. Ana şo sözi eşitende ýanky owazda öretýär. Özüm şol çista improvizasiýa diýär. Şo taýdaky birinji gerek edilip görülen zat. Kino dogamynda da esasy duýguny berýän ýanky ses. Häzirem diňlemde men ennam jümşüllek gitýär şo sesi. Ýöne hemme şöhret Celine Dion'a geçýär. Şeýle bir ulanyp bildi-de şonu, şu Titanic'in aýdymyndan soň Celine Dion nomer 1 aýdymçydan alan bir ýerine guruldy. Dünýäň ýüzünde iň bir prodawaymy, iň bir gymmat geçýän, görülip eşitilmedik emlak kazandy şu Titanic'dan soň. A Cecil'in bolsa ady daş Titanic filminiň posteryny doýar. Ol onu ören sada bolup düşünmän dälle özü isläno. Titanic çıkanından soň şuň sesi üçin Hollywood awa çıkan ýaly iş bolýar, şonu ulanjak bolup. Hatta Властелин колец filminde şuň sesini ulanjak bolýarlar. Ýöne alalaşyga gelmeýärler. Häzirem Irlandiýada ýaşaýar, Amerika göçüp barmaýar. Şeýleräk dostlar, her bir mümkinçiligi dogry ulanyp bilmekde, ýöne haçan saňa gerek bolan ýagdaýynda. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun, şunu paýlaşasym geldi. Ну вот, мы теперь пойдем поодиночке. Be. Maňa da ma Ingo blogger dip kommentariýa ýazýarlar o. Eşitýäň dost? Görüp de diňlemedik bolýar görýäň. Näme? Men ýan maňa Ingo blogger diýerler diýän. Aýon hemmek şeý ýazýandylar. Kerimede ýazýarlar. Be. Görüp ay begini bilem o ya. Uýsene maun bir reklamada Hyundai maskara bolup börkeniň. Maskaram dost şol. Yeni geçeni maskara diýip ýadan ýok. Näme hakiki maskaradygyny aýdaýyn men. Oğun bir maşina reklam etdiň ha. Nirinka şol? Ýatma şonu. Reklam etýän zadyňy düşünýän süräp, nirdenligini düşünmän, mahabat etmek. Ana şol maskara. Men şaýat edip gelýän. Şuna mana hunnun ýarsay baron barýanlarda ikisen kino gurrun görmekle. Beýdiýsen aýalňyşarsyň dost. Kino barada gurrun berýär, görülýärmi? Görülýär. Interwiwlary, gepleşikleri görülýärmi?
Görle. Kinosun roliga diye. Görle. Yöne bir zatlar ali gurlak koydu onu ma bir giden ulonca alıp şon trend diye. Sen näme diýen? Sen olaymy oduňa kinosun roliga diýen? Ay ho o zatlaň bary biderekle ýüregiň ak bolmajak bolsa. Oý dost, ona mäsen klubda görüpdirler. Onu Ay görüpdirler da şo taýda. a görenlerini näme barylmaýan ýermi dost otaýy? Ýeke baryp ýeke gaýdan rynna. Barılma lälliýem oklay, onu köpüň adamsy bolup şon ýaly ýerlerde aýlanyp dursaň bir hillämi? Awa sen näme etdiň onu şoň? Men bilýär şoň kim bilen näme denni. Aýdaýynmy? Gerek gel ol. Hemmekşen bilýär onu. Ay gara adam boljak gellesiz. Adam bolma näme etip durnoz? İýilden çykyp işad edemokmy kam diýen? Iň gorkunçy nämedi? Köpüňiňe ýol barsa ýal bolup gezip, gijelerine de sırtlan bolmakmy ka diýen? Ay sizin kawaram pis tapar diýlenin kawardylay. Bar mene ýöredimi? Yaramın öwmeli dost. Hakykat aýtsaňa men näde? Ступай и живи полной жизнью, ладно? Проживи ее за нас двоих.